Assalamu alaykum, hormatly ilaçlar. Şu hepdeniň 5-nji güni we dekabrdyň 12-si, ýagny Türkmenistanyň bitaraplyk güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň kanallarına we şu gün biz size bilen şu Türkmenistanyň bitaraplygy boýunça gurulmalar we başga temalaramy açar. Hormatly adamlar, ine sizin bilşiňiz ýaly 1900 eee 1995-nji ýylda, ýagny 12-nji dekabrda Türkmenistanyň bitaraplygy bütün dünýä milletler gurulmasynyň tarapyndan ýagny tasdiklandy. Şol entek tasdiklanmakka şol mesele boýunça 1992-nji ýylda ýagny Helsinki'de ýagny OBSE ýanaklaryna birinji gezek Türkmenistan inisiatiwasyny berdi. Yani bitaraplyk boljak diýip, onsoň Pakistana geçen ýylnakda ýagny Aziýadaky ýyrnaklarda şo ýerde de owany gurulan ýygnanyna ýene bir gezek käsetlendirdi öz pikirini. Onsoň 1995-nji ýylda ýagny 12-nji dekabrda Birleşen Milletleriň gurulmasyna New Yorkda şol mesele dogry tasdiklandy. 180'den gowrak döwletler Türkmenistanyň bitaraplygyny tasdiklady we şondan soň 12-nji dekabr Türkmenistanyň bitaraplyk güni diýip hasap edilýär. Ine men size gysgaça taryh berdim. Türkmenistanyň bitaraplygy neden emele gelýär? Nähili bolýar? Siz özüňiz hem internetde görüp bilersiňiz we şu mesele boýunça maglumatlar gaty köp, hormatly adamlar, özüňiz hem ýa görüp bilersiňiz. Ine gelin biz öz temamyza geçeli. Öz temamyza geçmekek men sizin hemmeňizi bitaraplyk güni bilen gutlasym gelýär. Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň adyndan we öz adymdan sizi Türkmenistanyň bitaraplyk güni bilen tüýsürekden gutlaýar. Gutlamak bilen şuň men ine biziň halkymyzyň parahatçylyk, mertebe, öz ygtyýarlyk we geljek garaşy saýlamak üçin edýän arzularyny alamatlandyrýar. Ine her adam, her bir aktivist, her bir türkmen građany ortağa çykyp, ýa-da öz haklary boýunça ýa-da öz garaşlygy boýunça hereket etse ýa aýtsa bir zat, ine şol öz geljegini, ýagny öz başda bitarap we hakly Türkmenistanyň geljegini ýa-da öňe getirýär we şonu alamatlandyrýar. Ine hakyky bitaraplyk bolanyny bir döwlet izolýasiýada bolup, onun halkam izolýasiýada bolup, internete ýapap, şolaryň ýa düşünje giňligini garanky edip, ine şol bolmaly bitaraplyk bolany. Bitaraplyk bolany açyklyk we bitarap bolmaly. Eýsem öz halkynyň öňüne jogapkärçilik bolmaly, adam hukukyna hormat goýmak bolmaly we dünýä açyk bolmaklykdyr. Ne bizde bitaraplyk ba ýöne şol elementler ýok. Ýagny
Hormatly izleşler, men işleýärmi? Meniň ýanky telefonuň batareýa pet bolan soň, nime kompýuterim öşdi şondan täzeden girmek boldum. Ýene gaýdyp geleli bir taraplyk bolana näme bolýar? Ýagny bir döwlet açyk bolmaly. Şo döwletiň ýagny garankyda bolmalylar, izolýasiýada bolmalylar we öz halkynyň öňünde hökümet, şo döwlet jogapkärçilik bolmaly we şol döwletde kanunlar hormat goýulmaly we şo döwlet dünýä açyk bolmaly. Halkam, döwletem dünýä açyk bolmaly. Mysal hökmünde men size Şweýçariýany getirip bilýär. Ine bir taraplyk gurulma bolanyna ünsüriň dünýäde birinji gerek bir taraplyk alan Şweýçariýa döwleti. Şweýçariýa döwleti näme bir taraplyk alan özüne? Sebäbi birinji ýanky öň muňa Napoleon çoldy. Şweýçariýa döwletini derbi dagan edip ýa koloniýa geçirdi. Ondan azatlygy çykan soň ýagny Awstriýanyň urşuny görüp ýanky Awstriýanyň urşuny görüp şu döwlet kiçi döwlet men özümi gorap bilmän, men neytral boljak, men hiç tada goşuljakka ýöne ýanky neytral bir taraplyň şertlerini ýerine ýetirjekde men beýlik döwletler goraýaly boljak diýip ine şondan bäri Şweýçariýa döwleti şuraya bir taraply galdy. Onu tasdikladylar. Bir topar döwletler tasdikladylar. O näme kömek etdi? Birinji beýik watançylyk urşunyna şoňa hiç tat diýilmedi Şweýçariýa. Özüni gorap bildi. İkinji beýik watançylyk urşunyna hiç kim hiç tat diýilmedi, sebäbi bir taraplyk bolan soň ýene de öz döwletini gorap bildi. Şu meseleli şu bir taraplyk şu döwleti gorak gelýär. Şoň üçin şu bir taraply galdy. Ine biz näme bir taraply galdyk? Türkmenistan näme bir taraply galdy? Strategiýa tarapdan gaty gowy mesele. Strategiýa tarapdan ýa-ni diplomatiýa tarapdan döwleti östürmek tarapdan, döwleti goramak tarapdan, döwletiň bütünligini saklamak tarapdan gaty gowy hereket we ýerlikli strategik hereket. TikTok'tu we YouTube'da. Şoň üçin YouTube turhan senin ýanyňa gelen. Dowam edeliň, men internetim ýanky dowul tutanyp senen komandirovkada internet meselesi bar. Gaýdyp geleliň Şweýçariýa döwleti näme şol bir tarapyny aldy, sebäbi taryhda bir topar uruşlardan şu döwlet halas boldy we şu döwlet özüni gorap bildi. Bir taraplyň üstüne. Ine Türkmenistan bir tarapyny aldy näme? Şol ideýa Abdukuliýewiň ideýasy. Näme? Abdukuliýew diplomat bolup köp ýyllar işledi. Ol ýanky Afrika döwletleri, Arap döwletleri we Aziýa döwletlerine syýasat gurunýardy, ýanky SSR-iň miýdinä, ýani Sowet Soýuzynyňky daşy işler ministriniň içinde işleýärdi we şonu gurunýardy. Onuň tejribesine görä ol şeýle bir pikir etdi. Türkmenistan 91-nji ýylda öz başlaryny aldy. Şonu Raşid Abdukuliýewi bellediler, ýagny daşy işler ministriniň ýolbaşçy edip men ýanyna bark gaýdypdym. Ýaňy belläniň wagtly baryp sekretariýam ýok diýip gözü tirdi. Ýaňy bir karar çykan wagty. Şondan şol ideýa geldi, Türkmenistan öz başlap. Oň ýaragy ýok, oň goşunlary ýok, oň ýanky sany adam sany, grajan sany, ýylatyň sany näme özüni gorunmaly? Gapdyryna ulul döwletler, Rossiýa
bu tarapda Eýran, bu tarapda Awganistan urşulypdy, bu tarapda Azerbaýjan diýmedim diýende halk 10 milyondan ýokary. Bir o wagtlary 4 milyonluk. Bu tarapda Özbegistan 20 milyondan ýokary. O tarapda ýanky 17 milyona gowrak Gazakystan we şol döwletleriň arasynda döwletdiň bir taraply bütünlüğini saklajak bolsaň we gorulmagyny saklajak bolsaň sen hökman başga bir döwletdiň, topar döwletiň döwletleri arkaňa salmaly. Şoň güýçlerini, goşunlaryny arkaňa salmaly. Oňa da ýeketäk ýol bir taraplyk bar. Ne şu bir taraplyk ýolny Abdukuliyev arzu edip Türkmenistana şol ideýany ýagny nime wadi ornmasary Şyhmuradow bilen paýlaşýar. Şyhmuradow hem gowy diýe ideýa. Ondan Abdukuliyev Niyaz bilen oňuşman işigiden işden giden soň, ýa-ni Şyhmuradow bilen Abdukuliyev şol işi amalaş başlaýar 91-de. We Abdukuliyev işden giden soň Şyhmuradow Niyazowa görünjek bolup şol ideýany eltip berýär. Ya şunu şeýtmesek bolmaýar, biz özümizi goraýan dok. Näçe Niyazow ogurlaýar şol ideýany, men ideýam diýip, ýa-ni bir taraply sürüp 92-de ine Helsinki'de OBSE'de tasdikladyar birinci inisiatiwasyny bildirýär. Soň Pakistan'a ondan soň Pakistan'da ýygnak bolýar, Aziýa döwletleriniň ýygnaklary bolýar. Onuň esasynda, onuň gollugynda we şo ýerde ikinji gezek bolur prosedura dokumentlaryny gol çekýärler we üçüncü gezek eýýam 95-nji ýylyň 12-nji dekabrynda New York'da Türkmenistan hemme şol inisiatiwlaryny öňe goýup şonu haýyş edip 180-den gowrak döwletler gol çekip şonu tasdikleýär, karar çykýar. Ne şol ideýany Niyazow Abdukuliyevden ogurlap, ýa-ni ornaşdyryp Türkmenistana bir taraplyk berildi. Indi bizim üçin tapawut ýok. Niyazow Abdukuliyevden ogurladym ýa ondan ogurladym. Türkmenistan 95-nji ýylda bir taraplygyny aldy. Indi şu bir taraplyk Niyazow näçe ulanyny bir taraplygy we şu bir taraplyk kime kömek etdi? Diňe onuň öz döwletini ýapyp, şu döwleti öz hususy eçirine geçirmek üçin şoňa ulanmy şu bir taraplygy. Niyazow näçe şoňa ýapaşdy? Ha, maňa hiç kim diýip bilmedi, Moskwada diýip bilmedi, hiç kim aýryp bilmedi. Men içini ol malýaja halkym mady pergeden aýdýady. Olar bilen özüm oňşan olar gawa alan we döwlet saklaryna özüm Türkmenistan menki orada soň paçalar eskiden diýip şu niýetli bir taraplygy ýa-ni öňe sürdi. Olam gowy zat. Ine dogry düşünün, olam gowy zat. Şoň idenem gowy zat. Sebäp şu günü biz azatlar hakyky çyksak, bir taraplygymyzdan bizinki bolýar soň. Döwletinki bolýar. Şonuň üçin ine şol bir taraply diktatorlar urunup gelýär. Şuňa sebäp biz döwlet bizinki diýerler. Olar bir taraplyk döwletinki diýär, döwledem ýa-ni hemme wezipelerini, postlaryny urşap eline alýarlar boldy. Bir taraply oňky bolýar, halkynky diýerler. Biz halk bolup hiç sada ýa-ni täsirimiz ýok. Ya saýlawlara geçip seslerimizi dinleýän wamy, meclise, ýa-ni vilayatlary meclislerine, ya prezidenta, ornmasarlar, departamentler bizim hiç ýere dahylymyz ýok. Bize seretmen, bizden sorman bellenilýär. Bizden sorman prezident saýlanýar. Bizim seslerimizi ogurlap kakasy ogulyna prezidentlik berýär. Ine Türkmenistan. Şonuň üçin şu günü şu diktatorlar Türkmen halky aktif bolmagan soň, imsim oturan soň şu diktatorlar bir taraply öz haýryny ulanýarlar. Ine bir gün nesip bolsa, men arzum boýunça biz ýeňes bolarys. Oňsoň şu bir taraply biz özümize hyzmat etdirir. Şu bir taraply hyzmat etdirmede siz görürsüňiz. Bir topar gapylar döwletleriň gapylary açylar. Vizalar, bir topar ýa-ni bark gelmeklik, bir topar ýeňilikler, emelegeler daşary ýa-ni ýurtlarda size. Ine şoň üçin bir taraplyň şuň diňe şol Berdimuhammedowyň maşgalat üçin ulanýar. Bizim üçin oň hiç täsiri ýok. Siz ýerden hawa murada bir taraplyk bolsa, bize hiç kim çodamak. Özüm sanada hiç kim çodamak. Gülýany. Gazakstanda hiç kim çodamak. Gülýany. Bir taraplyk ýok. Bir taraplyk bilen ýa bir döwlet bize çodýar diýip ýa-ni hiç nime edip bolany. Eger Rossiýa çodasy gelse,
Sen bir taraplarına seyretmeye alıp gidýär. Şunkuny şol atalogynyň ýallaklyk ýa-ni strategiýasy alyp bar. Ýene bir salam aleykum. Men internetim pes bolýar we batareýam gaty peselli. Häzir ýuwaş-ýuwaşdan zaryadalar. Ýene gaýdyp gelýär. Ine ünsüriň häzir men söýleýin. Ünsüriň ýene-de şol bir taraply netip bolsa biz ulanyp biler. Ve şoň tapagyny öňküden bilýärniň görýär. Ine men ýene efire geldim, şoň üçin häzir YouTube'da men görüňerin, odan size jogap bererim. Yani TikTok'ta bir soraw boldy. Murat Gurbanov, sizin pikiriňiz bilesim gelýär. Halk oýanyp başladymy öňkä görenler? Elbetde. Halk oýanyp başlady. Azatlyk radiosyny eşitdim şol ýerde. Garanky ýerlerde polisler rubiýalar edýän, näherliklerini bildirýär, polisiň bispedýal edýänini burasy edýär. Şonuň üçin biz baram. Birinji bilen biz öz aktiwligimizi bildirmeli. Şunkuny ünsüren bolsaňyz, mass mediada ýagny TikTok'larda bizim ýaşullarymyz, ýaşul daýdalarymyz
ýaşullar çykyş edip ýaşlara gurulmama demek öz arzularına ýalar. Haçan mazy şu zatlar. Ay TikTok'un ösmegine ine murada aýdýarlar ýok, ön gorkýardylar. TikTok bolmady, gorkýardylar. TikTok bolmasa Facebook bardy, Facebook bolmasa YouTube bardy, YouTube bolmasa telefonu video kamera bardy, ýazyp bolýardy. Edenokdur. Häzir edýärler. Video kamera bilen bir zat ýazandan gorkýardylar. Indi kamerany öňüne goýup prezidente ýylanýarlar, görün. Ine şul bizim halkymyzyň ýagny jemgyýetde öz rolunyň badygyny, öz rolunyň, öz ýanky sesiniň badygyny görkezýär bolýar. Olam hemme adamlaryň şul TikToklarda, efirlerde aýdýan, diýen zatlaryň pikirleriniň netijeleri şol. Öz-özünden adam ýöne ýanky TikTok'a video goýmaýar. Görýär, TikTok'da goýýarlar. Görýär, ol bul ýülenýän meselelerini çözýärler we goýup başlaýar. Diýmek, şol urda aktiwitet başlaýar. Şoň üçin üýtge değil. Häzir bizim watandaşlarymyz jemgyýet tarapyndan hafgaty ösmedi bolýan jeme demeli galyp başlady. Şu zatlar ýokdy, Niýaz wagtynda da. Niýaz muny dol ýitirdi. Gurbanuly häzir şuňa garşy görüş bar diýen hiç edilen ok, görüş bilen ok. Ünferin bolsaňyz bir ol çüýrük tohumynyň wekili Marvel aýatyna marlara töwýär. Näil maskaraçylyk. Hani şu Türkmenistanyň kanun karar işleyen bolsa, şu zatlar bolmaly. Prezident trailer çıkıp şunu ýanky işinden aýryp göni nimetmeli edilen o zatlar. Sebebi onu edip diyor, öğren edip diyor şunu. Ferda Bermuhamedov. Näçip o başka doğun arnaşyna bir zat diýsin şunu boldu. Şeýle. Vatandaşlar biz efirimiz dowam edeli. Ine terden. Şu günde kompýuter azmyska diýilýär. Ine şu günde ünferin bolsaňyz Türkmenistanyna bitaraplyk günü belirlenýär. Kimlerle bitaraplyk günü? Ünfertler. Dünýäde jenaýat iş edip gagan suwdy boýunça gözlenýän Putin. Bütün dünýäň zulmy, zalim, zulümçilik edýän zalim. Bütün dünýäde belli adam. İkinci, Orta Aziýa döwletleriň, Merkez Aziýa döwletleriň wekilleri, Takayev, Rahmonov diktator, Jabbarov diktator boljak bolýar, Mirzoyev diktator bolup barýar. Ýanky diktatorsk klub. Ine Türkmenistanyň gelýär şuň gutlamany. Soň kim? Ondan soň ünferin bolsaňyz Aliýew bilen Erdogan. Olaryň bir demokratiýa içinde bir uly bir öz roluny alýan adamlar däl. Soň kim? Gruziýanyň birinji ministri Irakli Kapahidze. O bolsa Putiniň ýanky goýan adamy. Armeniýanyň prezidenti Van Haçaturian, onuň Putiniň goýan adamy. İran prezidenti Abdullatif Rashid. Prezident Santome i Principi Carlos Manuel Villanova. Hiç eşit gördün mü şunu? Eşit göremem şunu. Onlar böyle çıkan yerem yoktur. Şunu Türkmenistan'ı çağırdılar, pulunu töler. Son kim? Prem Minister Myanmar No So. Bolya bu bir devlet tek bir eşitilip görülen devlet diýsen bolya. Prem Minister Karlevstva Eswatini Russell Dlamini. Eşit gördün mü şunu? Yok, eşitmerden. Benim eşit göremem. Bana важный değer yani hiç bir tanınmayan adamı getiriyorlar yani massovka döretmek için. İyi dinleyin. İran'ın hükümetin adamı, Pakistan'ın yani ayıp geçtim premier-minister. Hani ösen devletlerin vekilleri, hani Amerika devletinin yani vekilleri, senatörleri, hani Avrupa devletinin eurodeputatları, devlet yolbaşçıları, partiyaların başlıkları, demokratiya devletlerine yaşayan Türkmenistan demokratiya devleti. Bilýäňiz da, bolan bir demokratiya devleti. Şoň üçin han şu zatlar ýok. Sebebi Türkmenistanyň awry ýok. Men size Türkmenistanyň awry boýunça häzir bir dokument görkezýän. Bir minut. Görüp Ünfertlerin
Türkmenistanyň nimesi boýunça görürsiňiz ýa-ni. Hem bir bunt. Şoňa ünsürip serdim, hormatly ýylaşar. Ine şu ýerde Trump 19 döwleti ýanky Amerika gelmelilerli gadançylyk girildi. Girdi. Şol gyzyl reňkli döwletlere 100% gadançylyk we oranж diýende ýanky gyzyrak reňkli döwletler, Türkmenistan, Türkmenistan, Laos, Burundi, Afrika kontinentinde ýerleşýän Tongo, Sierra Leone, ýaly Afrika döwletleri ýaly Kuba, Venezuela döwletleri ýaly ýagny gara döwletleriň wekilleri ýaly Türkmenistan şol çäkli gadançylyga girdildi. Indi Amerika bolsaň subut etmeli, dokumenty bermeli, ulu bagladyň geçmesi hemme belýän danylar döwlet tarapyndan tasdiklanmak. Döwletiň berýän danylary hiç ýerde tasdiklap bolanok. Yalan. Ýa şo sebäpli hatda Amerikada Türkmenistanyň awragy ýok. Onsoň Türkmenistan bir tarap döwlet ine aýdarsaňyz, muna da Amerikan prezidenti Türkmenistanyň prezidenti bilen duşdy. Hawa duşdy 5 san döwleti getirdi ýanyna. Özekler bilen 130 milyarda gol çekdi. Gazaklar bilen 19 milyarda gol çekdi kontrakt. O diktator Rahmonov bilen gol çekdi. Türkmenistanyň gol çekeni. Ol çäreci baranna Serdar Berdimuhammedow näme diýär bar çäreci. Çäreci şo ýere baranna hiç zat gülle bilen ok, hiç zat aýdy bilen ok, sebäp bilen ok. Oňa sowra berilse-de hiç zat çözülen ok. Şoň üçin hiç zat boş başga boş bardy, boş gaýtdy. Ine Türkmenistanyň arkadagy Serdar, siz bize neme berdiňiz diýip ýören adamy şu ýaly. Ine watandaşlar, men size açyk bir reklama da bereýin, açyk goýyn. Bir minut. Ünsürip serdim, men bir reklama goýyn size. Reklama goýunçam ünsürip serdim şu kadrlara. Bir minut. Bir minut men size görkezýän. Ekranda ses ýok. Ýol, teknik problemler bar-da. Kyn bolýar. Şoň üçin bir minut.
Ses mi yok, bileme o ya. Ses yok. Ekranla. Yani bunu okey. Ay, ses yok. Ses yok. İnternetin sesi koyacağım. Umuman ünsel terplerine ine demek Koreyan kadrları ve Türkmenistan'ın halk maslahatynyň ýa-da meclisiň kadrları ýa-da komünist ministriniň kadrlaryny görüpdiler. Şu ulan. Bizim üýtgeçlerimiz yok demek Koreýada. Şoň üçin biz özümize bagly. Haçan bizde gowlaşyk bolar. Ünsürüm. Ine Türkmenistana maňa adamlar jaňa diýip aýtdy, öňkörlük. Men wagtyny aýdyp ýetişmedim, ýöne şondan da şol tema aktual häzir. İň petlik, iň petçilik bilen maşyn sürende 200 manat ştraf edýär. 60'tan sürende 70'e bar berende eýem 200 manat ştraf diýär. Öň 10 manatda soň 50 manat boldy, soň 200 manat boldy. Egerde 60'tan sürmeli ýerine o 100 kilometrden süräýsen, onda radaryň iň uly ştrafy, ýagny 1000 manat. Birinji we ikinji gedek ştraf 1000 manat bolýar, üçünji gedek prawa alýar. Sürüjük ýa-ni prawany 6 aýlap ýa-ni gadagan edýärler. Ýogsa da suwduň adamyna 500 manat bersen, ondan sana ýa-ni prawaňa gaýtyp berýärler. Ziyatlyk üçin uly pullar, ýöne biz üçin gatul pul ýerlerde. Biz 2000 manat aýlyk alýatmara 500 manat ýa-ni suwda da berbilen dok. Hiç hat edilen dok. Şunu bir aýtyp geçdip aýtdyrar da. Ine men aýdýan. Şoň üçin biz özümüz şu zatlary döredýär. Biz özümüz şu zatlary hiç zat etmen bolýar. Biz özümüz ziyat kılyp berýär. Çynonçlar gelip öýüňe kakyp ziyat kılynok. Biz özümüz kapyny kakyp iltik gaýdýar. Kanun bozmaly, şol açgalýar, öýleri ýaýrak gidýär. Hökümetiň öýleri ýaýrýar. Pul ýok häzir. Näme üçin bilen oklar. Ol bir tarafa üçin ýygnan pullaryny häzir geçirler, gördiňiz. Ondan soň oturursunuz. Yine de produktu az, aylık yok, o yok, işleri yok, kynçylyklar durur. Şu yani. Yine ýagdaýlar şeýle, men häzir internetten çykmasam, men häzir ýa-ni internetiň tili pes bolan soň efiri ertire geçirir. Nesip bolsa ertire uly efir bererim. Şoň üçin men köp bolup biljek efirde meni başlaň. Men internet ýa-ni tiliniň pes bolan soň men köp internetde bolup biljekkä. Hoş sag bolun, ýetirçelli, ýene olarak bir tarap günü bilen sizi gutlaýan, gutlamak bilen birinji esas arzum. Azat bolun, azat ýaşaň, adalatly ýaşaň, adalatly döwletde ýaşamaňyzy size arzu edýär. Hoş sag bolun.